Yarışların tamamlanmagy münasibetli sylagyş davrasy sportun ýaşlary jewsleşdirýän, maktada okkullugy, zähmetörlügi we halal bäsleşligi ruhlandyrýan beýik güýjüň beýanyny urly. Çekeleşli oýullar netijesinde umum bilim berýän orta mektepleriň okuwçylarynyň arasynda Aşgabat şäheriniň Daşawuz ahal welaýatynyň ýygyndy topory degişlilikde 1-nji, 2-nji, 3-nji orlar eýlediler. Hünär tehniki we orta hünär okuw mektepleriň talipleriniň arasynda Aşgabat şäherindäki agrosenagat, Aşgabat syýahatçylyk, Aşgabat mehanika tehnologika orta hünär okuw mektebiniň ýygyndy topory degişlilikde 1-nji, 2-nji, 3-nji orlary munasip bollar. Ýokary okuw mektepleriň talipleriniň arasynda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutynyň ýygyndy topory 1-nji orny eledi. 2-nji orna Türkmen Döwlet Binägärlik Guruluşyk, 3-nji orna Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň ýygyndy topory munasip boldy. Harby hukuk goragy edaralaryň işgärleriň arasynda Türkmenistanyň içeri işleri gorunmak, Milli Howpsuzlyk ministrlikleriniň ýygyndy topory degişlilikde 1-nji, 2-nji, 3-nji orlar eýlediler. Ministrliklerin we pudoklaryň dolandyrş edaralarynyň işgärleriň arasynda bilim ministrliginiň ýygyndy topory 1-nji orna munasip boldy. Guruluş we binägärlik ministrliginiň topory 2-nji, Tagly Goraş we Derman Senaty ministrliginiň topory 3-nji orny eýledi. Vilayetlerin we Aşgabat şäheriniň ýygyndy toporlarynyň arasynda Aşgabat şäheriniň Lewap we Ahal welaýatynyň ýygyndy topory degişlilikde 1-nji, 2-nji, 3-nji orlar eýledi.